Esenlikler, kardeşler, esenlikler oldu ile davat etsin alma. Yani şu yine de Sapara'nın beren fikirlerinin, düşüncelerinin üstünde yine bir teman almakçı olduk. Biz şimdi değerli Türkmenistan'ın halk yani cemiyetinin yağdayının bilimsel örnekmesi var da bilim dili de bir aydırlayan nemet var, termin var. Onu sosyal çürüme deyip ben düşünüyorum. Hem bir taraftan yaşayan bir halk ya da yani şunun yani ahlak dilen bir zatlar, kımmatlı zatlar, adam eten şol ahlak. Olum e, bunu men de var aytып wadyr ata enelerimizden alan gaunlar renkalardı ya da balık elletinden çüýlerdi. Yani görelde cinayetçi aslında kadar oturdu koyulan gurumaçylyk cinayetçi toparın özüne karşından halkım mecbur ýagdaýda medyada görelde alýa. Şonluk bilen iş ahlakı yok, yaşama ahlakı yok, erkenlik diýilen zat näme belli däl. Yaşama standartları ya da normlar diýip aýtsak, başga bir jemgyýeti çüýretýän häsiýetleri norm edilip saklanyp dördat etmekden. Bilim aslında köp aýtýandyr, Türkmenistanyň koloniýadyr, topraklarına öýüntek eýe bolan däldir. Ýagdaýlar ýürüýt edilýändir. Şimdi o Türkmenistan şöyle dip aýtýar o sosyal çürüme, yani bilimsel ady. Şol ýagdaýda nähili ýagdaýda çykmaly? Bu hakynda da aýdyp geçýär ýanky temada. Şunun kardeşler bolup halkymyň oňunda açyklama etmek, herkim bu düşünjesinden öwrenip bilen ýa görüp bilen tarapyndan syn edip birileriniň tarapyndan belki aýdylmadyk ýeri bardyr. Beýor üstümizde yaşa geçenden beri hareketlerimiz, tecrübe alan yerlerimiz vardır. Azdaken o sorularım goşup düşüncelerimizi paylaşsak o han kardeş yanında. Giç yaş kardeşler, o dili giç yaşı. Hakikaten sosyal çürüme edil Türkmenistan içinde şu an kaynap durdu. Sebebi biri daşardan kopardılar da şu an bir izolasyon içinde de yurdu. Ya bir yurdu bir 15 yıl bilimsiz sosyal medyadan uzak tutsan ödödünden çüreýär ekende. Türkmenistan däl başga ýurtda olanda da milletiň hökmerligi ýokeny bir ýurdun daşynda bilgini daşyndan gelmeýän bolsa şol ýurt çüreýär ekeni. Ne biz şondy açyk görüp bilýärde şu öz ýurdumyzda. Sebebi näme üçin diýsen çağalara ne yurttaşynlaky kitaplary terjime edip mekteplere talýan däldirler. Bu ýürüýt edilýän programmaly edilýän bir oýunyň meýerde gelecekden goparýarlar da nesili. Ne biziň özümizden özümizden şolar ýaly bolduk da. Kesimi doktan mı gelýär? Yok. Dowam ederim. Ine sosyal çürümenin halky nähili ýagdaýa getirýärligini görüp bolýar ekende. Ine şu wagt öz topragymyzy, öz baýlygymyzy sowuny bilmän, gora bilmän ýurdun daşynda nähili bolup ýöz. Ölüp bitip ýöz, çağlamadan aýry gelip göründir. Ýürüýte edilýän oýullar buna da halkyň düşünmesi gerek de biz ne şu wagt özümiz şu ýagdaýda çağalan gelecek nähili boljak. Buna hiç kimiň akly ýetýän däldir. Sebebi sosyal medya bolmadykdan sonra millet geleceğini görüp bilen okende. 5 ýyldan soň nähili boljak.
10 ýyldan soň ýurt nähili ýagdaýa geljek. Şunu hiç ýyly görübilenok. Ýurdun içi edil şu dowdaha döndü da herkes ýurtdan çyksa ýygyna girmek maksady ýok. Öýüni satyp ýurtdan çykyp gaçýardy. Öz toprağyndan gaçsaň nähili bir ýagdaý. Bir aklyňa bir gelmejek zat da. Bizim bu ýagdaýa nähili ýagdaýda geldik. Ine bizim ýurdun daşynda bilgini içere salýan däldirler. Sebebi bilgin baran ýerinde ösüş bolýar. Şu bilgi içere girmedi üçin halk nadalaşýar eken da. Ondan sonra halk biri-birinin görýärler. Asıl bunun günäkary şu rejime hyzmat edip bererler. Şu ýagdaýa halky getirip halkyň üstünde oyun oynap bererler da. Oğuzhan kardeş, taýda bir tezini demeden kesin. Ine bizim aýdyňlamyz bolar. Ummet geldi, Atabaýew yani. Jedidçi. 900. Ha. Yani 20-nji asyryň başlarında, 16-njy ýyllar, 12-nji ýyllar, 10-njy ýyllar, şol aşağı ýokary bilim sistema bir täze düzgün getirede yani. Şu täze çağlar, şu düzgün öwredende çağlar meselem 2 ýylda, 3 ýylda öwrentiljek taýny 3 aýda, 6 aýda erkende yani täze metod getirdi. Hem ýazmak, ansak, çalyp ýazyp başlaýardy, hem okap bilýärdi. Bir şonuň bir sözi bar. Muhammed Kuly Atabaýew diýerler. Ya. Şöyle diýär-de. Bir kitap okumak hastır. Karın doyurmaktan yaranlar diýär. Yani karnyň azrak bolup bilir, ýöne bilimsiz bolsaň bolanok diýdi bolýar-da. Şol Muhammed Kuly Atabaýew. Yani ýaş başda çödüm bilmersin. Esasy önemli bolany şodur onu. Ol şo ýerde şonu aýtmak isleýär. Her dada çödüm bulmaň, ilmli bolmaň çödüm bulmagyňdyr. Näme diýjek bolýar-da? Şol açyk dogry. Meselem bilimli bolsaň, sen bu nazrak bolup tawa öwrensen ýa eýitim alsaň, bilim alsaň, ertek günde näçin at bolýan? Sebäpleri näme? Indiki gelecekde de at olmaz ýaly. Ýurduňa at bolýar, güýçli bolar ýa gelişer ýaly. Ilim almaň hukmaly diýdi bolýar-da. Şöyle düşünün. Buyur, dowam edin. Şol aýdyň insanlary näme üçin öldürýärler? Şol gelejegi görübildikleri üçin öldürýärler-de. Şol halkyň baş çekicisidir şol aýdyň insanlar. Halka ýol göstericidir. Ne Gaýsy Atabaýew ardy wedene bir öz ýurdumy bir garasyz edip bir ýaşadaýyn. Tynary gyranyşy bolsun. Maksady halky aňyrlygyna alyp gitmek üçin edilen, ama näme sebäpden akidip muny atyp öldürýärler. Sebebi yalan zatlar bilen üstüne tökme da diýerler. Näme üçin? Halky aýdynlyga gözüni açmak üçin. Sen paktaň näme üçin alyp gidýäwers? Buğdaýyny, neftiňi näme üçin alýar? Şu zatlary halka öwretmek üçin. Şu zatlar bizim özümizde bolsa, biz şuň zawodyny özümizde ýasasak, şu baýlyklary öz ýurdumyzda harjatsak, bizim gelejegimiz üçin hasta gowulur diyen maksatly ýola düşende ýa munyň aýagyna bada vurýarlar-da. Bu diýä ýam diýä aýdyňlady burada halkyň gözüni açyp başlady diýär. Bize bular ýaly adamlar gerek däl diýär. Bizim diýen adamlar gerekdi. Her zaman aýdym insanlaryň düşmany kändir. Sosyal Türkmenistan sosyal çöýremine näme goýulýar. Dowam eder. Aýdyň insanlary gorajak halkydyr. Aýdyň insany gora biljek halkydyr. Halkyň muňa düşünmesi gerekdir.
Düşünmesen ne Merdan Muhammedowy. Halk arkasında durmadı aslında. Halk uğramadı. Ne kayıfı Atabayfam şolar yal ettiler. Bolya men jemledin. Ola, tamam. Başka kimse almakçı kardeşler Bahar Hanım buyurun. Rusya ilki Türkmenistan'ı basıp alandan soň Gaýygy Satabaýew, Nedirbay Aýtakow olary aýdyň adamlardığını bilýär. Şonuň üçin hem wagty geler bulary aradan aýra, ortadan aýraryn diýen düşünje bilen hereket edýär, gowluk eden bolýar. Halka da medeniýet getirip berdim diýip halkyň gözüni boýap, tarihimizi yoyup nemetmek bilen, yitirmek bilen yuwaş-yuwaşdan medeniyet getirmeye de medeniyetimizi yok edýär. Demede şu yani Bahar Hanım. yat gazdırma Sonra öğren size nemere açıklamam. Çünkü yengil bolary ýaly. Ene Rus imperiyasy yan kaýtsyny ýaly size medeniyet getirip berdim. Şuna çelle çekildi çap gelýär-de. Bilim zerretmen. Ýalan. Ondan tuvaletden geldim, demir yoldan okuw getirdim. Aslında biz okuwumuz ýokdy mı? Aýdyňlamy Samarkanda, Bukhara gidip, Türkiýe gidip gelip okap geler ekenler. Näçin indi şol adamlar ýokdan soň, tarih ýokdan soň, hakykatdan bu imperiýasy da ýa-da soňky Sowet Soýuzy medeniyet getiren ýalda ýöne medeniyet getiren bolsa biz näçin cemiyetimiz ýa halkymyz sosial çürüme ýaşaýapyz. O däme? Ne? Yani temada da ne ya da üç tane demedi ya esaslı punktlarının adamın demesini alayalar yani. Fikir etme mümkün. Buyurun. Merdan ben şeyle nemetçek oldum da. 60-njy ýyllara çelli, 50-nji ýyllara çelli bizde aýrylşmak diýen zat ýokdy. Sebäbi üçin ýokdy? Russiýa alandan soň halky traktor, o zatlary bermedi-de el bilen ýap gazmalar, gazuwy aýalmaşgalydy. Ene bir ýerde, bir owada oňşul oturýarlar-da, şonuň içinde bir zany maşgala çağaları bilen tavşyryp gidip bizim öýümüze de seyretip aýaly erkegi ýok. Ne daha şu tarapdan alyp aýsam Gazawada näme gidiýen ekenler, gazuwy gidiýen ekenler. Men ejem burrun berýet de mamamdagy şey diýen ekenler. Ine şol ýaly gidip ahatamlar işler gezmeli. Birem häzir ine yeter yetmezçilik ine gowulýar bilen işleýärler. Iň çöregi şuňky işläp tapan puly bolýar. Kazananjasy garyn doýsa ine gowular, kölegesini gowulýar da salgyma gowulaşyp o wagtyny näme maşgala arasyna urşgyýylyk bolmaýa şükür edýärler. Ondan soň 60-njy ýyllardan soň oson hasam Russiýa ýerleşýär, ondan soň içki başlanýar, ýaly arasyna urşgyýylyk başlanýar. Şonu ýaly bilim mektep bar. Ýöne normal bilim bar. Adyň familiýaň ýazyp bilýän, orta bilim alyp bilýän. Parada ara girýär şo wagtynda hasam biziň başymyzda oturarlary diňe paýta ekmek, poýzýol gurýar, halk düşünýär da poýzýolum gurup beripdi bize. Biz ine gowluk bolup barýamyka diýen bir düşünje dörýär halkda da. Ýöne habarymyzdan ýok, biziň o paýtamyzy ekmek üçin poýzýol gurup otyr. Deme Stalin aýdypdyr diýär. Хлопки есть, бабаев есть. Хлопки есть, бабаев есть. Ana
edil şo da emme zady soňam okuwam ýetirip okuwçylaram mecburi edip neme paýtaky diýe. Näçe wagt biz dekabryň 13-nji dekabr güni ýadyma düşýär, men 5-nji klas wagtym paýtaçyzda ýöne uçganak pamuklar oturýar-da şolar toplan wagtymyz 5 kila ýygsaňam ýygmaly diýip şeýdip gazap mugallimler eline taýak alyp atsyň başynda durýan wagtlary. Şeýdip halky ezip bilimni sentýabrdan başlasa paýta ýygynda dekabrda eýýam sen 4 aýyň ýok bolýar. Galany ýene-de aňyrda bir 5 aý okuýan da o ýerde näme bilim aljak. Şeýdip soňam geldi beýle medeniýet getirip berdi, tualet getirip berdi. Tualet öňkü wagtda da bar eken. Russiýa giren wagtynda bular bizi gözetliýär diýip nemäni tualeti howa uçurýan ekenler. Bunu gurrunlar, ýaşullar gurrun bererdi. Tualeti o wagtdan bar eken, şo ýerden gazylýan tualet. Häzirim korpus öýleriň ortasynda durandyr 3 gapyly, 4 gapyly tualetleri. O tualeti türkmeniň özem edibilerdi. Türkmen okapdyr, ors gelmeden öňem Cüneyt Han nemede Buhara'da mı nirde Hivo'da mı medresede okapdyr, Samarkand'da okapdyrlar, her yerde okap bilim alanları var ekeni. Näme Gaýgysy Tapaýew nedir we aýtak we ors okutdymy. Orsun matnyny okudymy şolar. Öňden okuwly bolan ogly ýigitler şolar. Ýöne bularyň esasy pikiri medeniýet getirip berýän diýen bolup Türkmeniň aýdyň adamlaryny ortadan galdyrmak, galan türkmenlerem oýun ýaly bolup ýere wagt gezer ýaly derejä getirmek. Bilim bar, mektep bar diýip oň içiniň bilimini çüýretmeli, doktor bar diýmeli, doktory çüýretmeli, halk kesellemeli, ýöne ölmez özü ýaşamaly, ýöne sen esasy ýeriň baýlygy olaryň bar arzuwy alladasy sen ýerinde. Näme diýe o bir Jirinovskiy bir neme diýipdir, Awganistany öldürseler bir-birini bizden halkdan bize näme diýipdir, bize oň ýeriniň baýlygy gerek diýipdir. Etil ene şu Jirinovskiy Russiýanyň adamy Türkmenistana da şeýle pikire gelenler öldürseler nämese şeýsin, ýeňi ýol bolsun, hurtlak kesseler, mal ýaly bolup kesseler. Bize näme Türkmenistanyň halkyndan, bize oň ýeriniň baýlygy önemli diýip. Ondan soň ene dikme serdarmy? Dikme serdarlaryň soňy dikme serdarlara geçdi. 10 ýaşyndaky oglany äkidip okudyp dikme serdaryň näýle halka garşy gazaply bolar ýalygy ýetişdirýärler. Demäň özünem aýlyk baglanmaly ki özüni gorapdyr da şolardan halky goramandyr. Russiýanyň öňünde söwüşen adam şu Türkmenistan üçin näme soňundan aýlyga baglandysa ogly olaryň elindedi. Birem özüniň oglunyň nämesini durmuşyny goramak üçin, ýaşamak üçin aýlyk berdiler. Aýlykda oturdy, medal berdi, medalyny aldy, halka da garşy göreşdi. Şeýdip öwrenişdi we garaşsyzlyk boldyk diýdik. Biz häzir garaşsyzlykmy? Kimden garaşsyzlyk biz? Näme üçin garaşsyzlyk boljak? Ýitipdir, taryhymy ýitirdiler, medeniýetimizi ýitirdiler. Näme üçin şolary çykarmadylar orta? Näme üçin arhiwy açmadylar? Biz hakyky garaşsyzlyk boljak. Bize ors nähili eziýet etdi. Olar näme üçin orta çykaryp aýtmady? Şu wagt Özbegistan aýdyp oturandyr. Ene bunlar şunýaly hanlary bolupdyr. Türkmen şeýle bir boyun egmez bolupdyr. Deme Türkmeniň bir sanak ýigidi bizim 5 sanak ýigidimize deň gelýär diýip şolar ýalak zady näme üçin aýdyp otyr olar? Bize gözüňizi açyň diýer. Siz şolar ýalak büyük bir milletsiniz diýer de ýöne ezilmäň diýip bize oýandyryp otyr. Bilsek de ýöne biz dinläp geçip goýberýär şonu. Paýlaşylyp otyr, TikTokda paýlaşylyp otyr. Şonu bizim halkymyz görüp görmegi gerek. Esasam sada halkymyzam däl. Men hökümet diýip otyr, jenaýatçy tapar. Şolar düşünmeli. Biz nähili millet ekenik, beýik millet. Biziň näçe 5000 ýyllykmy nämemi?
tarihimiz var ekeni deyip olur için biz qaytadan beýgelmeli. Men kime oyuncak bolotyn, kim meni oynap otyr deyip şonu düşünmeli. Bizi medeniyetimiz hem elimizden aldılar, tarihimiz hem elimizden aldılar, dilimiz hem yoydular. Şey deyip sen Türkmen bolanma namus ediyen diğer ýaly ýagdaýa getirip diýrak koydular şu wagt. Ýöne biz beýik millet, dilimiz hem bay, dile bay millet. Ýöne bizim dilimiz ýoýuldy. Şu wagtlyça diýjeklerim şundan ibaret, sağ olun. Öyle de olur. Şimdiki kardeşlerden biraz vakti bol insanlar men istedi bellerini bilirim. Adaş diyem arkadaş olur. Hakikaten bizde Türkmenistan'da halkı nerede böyle çürük ya da yani hiçbirine ananma veyalı, yekagalı veyalı. O birbirinin toyuna gitti ya, birbirinin sadakanına gitti ya. Buna inansıp iş edip örgütlenip ulu işleri başarmak, yurdunun tahvidine işler bilecekler. Ağramlı beyik işleri kıyın elle. Yani başaran oklar ya da köpçülükle sol edilen oklayıp her bir şeyde aklattırılır, getirttirler diye söylüyorum. Demeden ne edeceğiz? Ne? Üçe böler temada varak bölünmek yani medeniyetleşme diyenlerine arıncılıkın hakikatları gidleyeler diye. Ondan sonra ikincide adamların beyinlerini kontrol ediyorlar. Hem hakta fikirlerini bilmeli, hem hakta fikirlerini bilmeli. Yani. Üçüncülüklerim arzu etmeli. Yani boğunları, hat boğunları yaşamalı. Arzu et bilmedi yani. Maksadı olmaz yani. Ya da takviyeler. Ya da işte birinciden gaydayım ben hakikatları gizlemek için. Ama seni diyen o zaman arkadaşlar televizyonda, radyoda ya da devlet metbuatı diye adlandırılan yerlerde dünya yalan pompalayan. En belki bilyasyon yalan. Çünkü ondan bilgiyi kontrol et yalan. Yani hakikatler gizlemek olan da bilgiyi kontrol etmek. O ne hemen geliyor? Ama hakiki tarihi, Türkmen'in hakiki tarihini gizlemek. Tarih değilinde Selçuklu, Ruslar, Osmanlı değil. Tarımı kendimizden öngörme vardı. Yani hala dedi yaşayan. Ondan sonra Ruslar basıp aldılar. Basıp alan sonra gittiler mi onu? Ya da Kızıl Osman yerine dolanıp geldiler. Ondan sonra 91. yılda Türkmenistan Rusya'dan, Rus İmparatorluğu'ndan karastırılığını alındı mı? Ya da o kağıdını da karastırıldı. Üstündeki aşan uygulan düzgünü yani sistemi, karantin sistemi, neyle yapıydı? Gerektir halkın eline ne emanet? Hayat hayatın ne emanettır halkın eline? Neyle adam etmiştir? Erken Türkmeni neyle adam etmiştir? Karasızlıktan değerde ne emanet olup bu? Hiç yeri erken karayışlı devlet jurnalisti, korespondent, adet, hukukçu diyen adamların hiç hayatı her sistemi vardı, yani düzgün vardı, yadan oldu. Taşından erken Türkmen'e değişti olan erken arayışlı olur, jurnalistikada yok. Dünya jurnalistika nerede var? Aşağı yurtlar yani İngilizler, Amerikanlar, dedim Almanlar. Şolardan öğrenip oladı. Buram Milli Halatet Komitesi'nin saytlarından öğrenip oladı. Ondan sonra internet bilgi kontrol, bilgi kontrolü yani bilim verilen nokta mesela. Bu doğru. Yani bilim olan da önemli değil. Yazman, bozman, yani de geografya,
diyaloga iyi bir şey. Yani geografi olunca senin toprakların näme bay, näme eci, okşap tarafı, güçlü tarafı, yani geografi. Ama diyaloga olunca sen näme iyi biçersin, näme iyi biçmelisin, näme iyi biçmelisin. Soğuk nahil olmaz. Hoğan nahil. Bu diyaloga da. Ya da e, ekinlerin gelişen örnüşleri bağımlı. Şu hakkında geliştirilen, yani gelişen değil, geliştirilen yani bir adam elinden. İnternet kontrolda, diğer örnek TikTok, belli o sayfalar, porno sayfaları açık dur, onu line'da, üçüncü yurtların sonlayan meseleler, o da kim olduğunu line. Şu line porno sayfa yürütü diyorlar bunu. İnternet kontrolda da okucu aylarında hakikaten tarih öğretmeni bir defol. Ondan sonra yurttaşın ne kontrol ettiler? Kontrolü apozisyon. Apozisyon diyende de ad apozisyon. Böyle adamların bir var. Her türlü bahane bilen çıkarıyorlar. Dinletlerin lamlat. Diyen bir zat vardır. Adat tuttuğunu diyem. Dedim o. Ondan sonra çavuş değil yani. Del sapar. Onun hizmetinin tuğutlanmak bilen bir ala yaşam tepki. YouTube'da paylaş. Bunların kontrollü adam tepki. Karlandı. Şöyle yazdı. İşte da elimden yok olsa mesela ben yeni devam edeyim. Yeni 2 bölüm atam. Derdim. Geri Eren'e zalatmak. İkinciden yani adamın beynini kontrol et. Yani adayda beyin kontrol ettiler. Birinci bloktan divayden birinci yani aydınlanma geç bilen adamlar ya da o zatlar bilmeyen adamlar divaydalı. Şunların baskı bilen, korku bilen hakikati bilse de ses çıkarmaz yani. Yürüyüşte bunların özlemeler ve buluşmalar. Bunlarına birinci bilen hemen kovalar. Ondan sonra tut yönetim hemen yani. Prokuratura yönetim hemen. Polisa olalım. Yani Hristiyan yani. Kapışlar olarak. Yani. Migrasyada yine de şöyle. Giriş çıkışımızda yani gören de pasport vermen verin de. Giriş çıkışında niye var ya? Doğru belki. Kime ara vardı? Tamam. Bu muhtarlar yerinde oturtacaklar. Ondan muhtarlara böyle yani muhtar sorulur. Böyle yerlerde bahsediyor. Neler o sırada adamın şöyle yankı her sorulur vermek anır çetine emediğimiz adamın meselelerini tepkiler. Demek kanun gücü yok. Sırtanda çoğu ya hukuk yok. Erkin yaşama hukuku elinden alınan. Bütün sorulur diyor ya. Atımızı affediyorlar. Yani yan kaçırmayalar. Belki sadaka edersin. Böyle edersin. Nada. Atnaşarsın. Yani örgütler falan yok ya. Ananın yok değil. Anonim bulam. Anonim şuurculuğun yani ben yani elimden isteyen işte. Kimse kimse satacak belli değil diyeyim. Yakınlaş falan yok da. Olam üstüne de yani bilimsiz olsam olam üstüne urna oluyor. Bilimsiz adam örgütlenme diyen zat bilen değildir. Kimin yaxşı, kimin ne doğru. Seç bilen yok. Emme şoň üçin ne doğru bolup görünýär. Şimdi üçüncü para geçen yıl devlet bir işte Türkmen arzu etmenen başaran yok yarından çıkarttı. Ne bu yürüyüşte edilýär. Temizatça edilen cemiyet
şonuň ýaly bolýandyr. Bizlere ne milli alada çıkan tetokunda ne üçindir? Arapstan ýaly gazym. Halkymyň hazynasyna getirdilen bu okýadan Norwegiýa ýaly Şwediýa ýaly. Sen ýa gelişip barýan ýurtlar ne üçin azajyk halk dünýäň pulunu üstünde otyr materialyny temsil ediplen gerek. Şol nemeden öýdär. Ýani atomizatsiýa bölümleri, guruluşlaryň ýani atomizatsiýa bolan adam emek ýa-da öz güýjüne anametden soň adalaty bilen TikTok'a çıkıp bir wagt tokmak wady, şu adam TikTok tokmak boldy. Şu taýpçyny medýalar arzu etýärler. Prezidentim o, serdarym o, gurban olayım o. Şöyle bolupdy, meni basýarlar, meni kovalýarlar, meni kesýärler, hakymy elimden alýarlar diýip arz etýändir. Şu näme etmek bolýar? Emma şu serdary ýa-da onuň atasyny legitimleşdirmek, ýani sen meniň kysym ýanymdaky dagmya aňrymda, dagmy ýani prezidentim mi? Ýene nämäni bir halkyň beýninde oturjak bolýarlar. Hemem howrun alýarlar ýa. Adamy gaharyn alýarlar. Bu ardım ýetirer, eşler o plan, jun daha diýince alýan oturun eşler. Ýani bu hep dersler, indi hep dersler diýip garaşma moduna etjädi adam. Öýdüm, hep daýan sanwamda demekde. Aha, toşada ay boljak däl ötden. Goýup edeberde. Yani aslında o sistema, yani düzgün, durdaky düzgün senin hakyňy elinden aldy ya, erkin ýaşamagy, kesýä, prezidentki respublika diýip atlandyrylýar aslında. Yani şol serdary halk saýlady diýär. Aslında öyle däl. Bu parlamenter sistema geçmelidir. Dertlikten de şöyle boljak. Olmasa Türkmen halkının meselesi bitecek gel. Türkmen kuruluşlar işlemeye tam bir yerde çölde yatan uğramasa başını yıkar. Ya bir yerde çöp bağı olsa ya palçı bağı olsa onun kam hıyalda hakkında onun medet araşı ya. Başka demetlere küçük koyulan kuruluşlar işlemeye. Atılıyor ne Türk idare şeklinin parlamenter sisteme geçmese sonun düzelmeyecektiğini, halkın iadeni düzelmeyecektiğini halkımız bellimizde oyundan bilen okşan, akliyet bilen. Şöyle bu iadenin açılma usulları hakkında da geçer temada. Nerede açılma ya? Hakikatleri, nerede umudahan, teşmut verecek de hakikatleri aydık başlama. Halk diğerlerinde de başlamalı. Mesela ben ne için Türkiye Cumhuriyeti işlettim? Ben ne için Rusya'ya gitmeli? Bayi bayi diyorlar açık diyorlar. Yerin aslında üstünde baylıklarımız var diyorlar. Aslında şöyle önlerine ne için mecbur yani git yani işte. Ne için öyle yurdunda bir iş yok. Şunun yanı sonra olabilir. Yani sonra verip hakikatlerin içinde gurleşip başlandığında sosyal çürüme olan halka medeniyetin gelip başlama usulleri yani öngörücüleri demediğine ait. Yani, Dinleyen zaman şöyle dinleyen de TikTok'ta böyle kopşu tayda atıyor.
birini tanımayan adamlar mesela üstünde gururlaş başlayarak hadi böyle oldu, hadi böyle oldu diyorlar böyle sonra hemen oynattıkları ya da şöyle hakına tutulan aylıkçılar polyandırlar. Şu Ahmetlerin polyalar, videodan polyalar. O ne için polyalar? Şimdi bundan mümkün bir adam. İlk adam birbirini tanımayan adam. Yazıştır o. Bir soru bir cevap verir, bir düşündürür. Yani ne için fayda? Değil mi var ha? Sosyal çürümeden çıkma talağı var. Ne tanesi adamlar derdi bırakana meselesinin çözülüşünü bilereken birine el uzatıyorlar şu fayda. El uzatan ne başlıyor? Örgütlenme başlıyor. Bir tanımayan adamlar birbirine ınlanıp başlıyor. E, Hormat bilen, etika bilen, ahlak bilen birbirine giden belli reallar, sağlığın doğru reallar belli. Onun için örgütlenmenin öňünalma üçin şöyle dramatik toplum biriktirilmeyecek oldu. Merak ýa-da Batı ulu cinayet işe diyarında. Aslında Rus imperyalistçi. Sadece duran ulu da buyurun. Hiç yaxşı kardeşler, yurttaşlar. Sesim geleden mi? O gel. O Bugünkü meselemiz cemiyetçilik, yani sosyal çüreme, ondan nädip çıkmalı dedik. Çıkıp bolar. Soňky ýyllarda köpler bir soragy özüne berýär. Näme üçin cemiyetimizde ynam azalýar? Näme üçin adamlar bir-birine öňkisýaly ynanmaýar? Näme üçin adalatsyzlyk, biperwaýlyk we umutsuzlyk köpelýär? Başlarsınız. Bu ýagdaýy köp alımlar cemiyetçilik çüreme diýip adlandyrýar. Cemiyetçilik çüreme diňe ykdysady kynçylyk däl. Ol adamlaryň ahlak kymmatlyklarynyň, ynamynyň, jogapkärçiliginiň we jogapkärçiligini gowşamalydyr. Eger bir cemiyetde adamlar pikirini erkin aýdyp bilmese, kanunyň hemmeler üçin deň işlemeýändigine ynanmasa, yaşlar geleceğine umut bilen seyredip bilmese, onda cemiyetin içki binyady kemkemden gowşaýar. Şonuň üçin bu mesele diňe bir döwletiň däl, eýsem her birimiziň hem jogapkärçiligimizdir. Onda bu ýagdaýda nädip çykyp bolar? İlki bilen bilim iň güçlü ýoldur. Bilimli adam hakykaty gözlemeýe, sorak bermeýe we dogry karar kabul etmeýe ukuply bolýar. İkinciden, kanunyň hökümrawanlygy berk bolmaly. Kanun hemmeler üçin deň işlenende adamlarda ynam döreýär. Adalat bolmadyk ýerde bolsa ynam hem uzak ýaşamaýar. Üçüncüden, jogapkärçilik duýgusy güçlenmeli. Her bir adam öz maşgalasynyň, işiniň ve cemiyetiniň öňünde jogapkärligini düşünmeli. Cemiyeti diňe ýolbaşçylar däl, eýsem her bir yurttaşyň gündelik hereketi hem gurýar. Dördüncüden, yaşlara mümkinçilik bermek mühimdir. Yaşlar bilim alıp pikirini medeniyette, görünüşte beyan edip cemiyetin ösüşüne goşup bilse, gelecek has bir binyat üstünde gurulýar. Beşinciden, özara hormat ve ynam dikeldirilmeli. Birbirimizi dinlemek, türlü pikirlere hormat koymak ve bilelikte çözgüt gözlemek güçlü cemiyetin esası alamatıdır. Hiçbir cemiyet bir günde kemilleşmeýär. Emma her bir dogry ädim ertirki günün has ýagty bolmagyna ýardam edýär. Şonuň üçin özüňize şu soragy bereliň. Men cemiyetimiň gowlanmagy üçin şu güne näme edip bilerin? Sebäbi uly özgertmeler köplenç bir adamyň dogry ädiminden başlanýar. Güçlü cemiyet hakykatda adalata, bilime, jogapkärçiliğe we özara hormata dayanýar. Sözümü cemledim, sağ olun.
Öyle ya. Sağ olun. Hı. Başka bir almakçı yok olsa kardeşlerimizden tecrübemizi tamamlayalım olur. Emin güçlüğü var mı? Kardeşlerimizin de olacak. Benim suat yaklaşan denallarında iş saatler devam ediyor da sonunda da boyunun borcu da gelip yurttaş şoklunda geliyorlar. İçinden gücünden kazanan neçe kıyılmazlar. Cennet Hanım buyurun. Sağ olun. O hazır mümkünçilik oldu söz verenimiz için. İç yaşı kardeşlik yurttaşlar. O neme? Avtoritar yurtlarda şu rejimler yalanın üstüne kuruluyor. Türkmenistan'da hem görseniz hem zady yalandır. Kararsızlığından başlap bir taraplığı, hökümeti, halkı koruma organları, halk için deyip kuryan şäherleri, binaları, mekteplerde, üniversitelerde berýän bilimi, hem iş yerleri, sağlığı, harbysy, daşary ýurtlar bilen alışveriş gatnaşyklary, ýene de metbuatda taryhy yalan, demokratiýasy, asuda asmany bile, hatta medeniýeti de. Meselem, garaşsyz diýerler, arhivler açılman, illüstrasiya geçirmen, toprak halka berilmen, nädip garaşsyz bolup biler. Bir taraplygyny alsa, kimden nämeden bir tarap? Bir tarap diýem, halkyny Ukrain deme urşuny ýiberip durlar. Ruslar girip harby tehnikany alyp gidip bilýärler. Hökümeti de bir adamlyk, guruluşlar erkindäl, halky gorumaly diýen organlary da tersine. Halky taýaklap ýör, gorky salyp, halk üçin diýip gurulýan şäherleriň binalary, kynjal şeýerleri, ýene şu awaza boş, hili de pes. Mekteplerde, üniversitetlerde bilim ýerine jahil ýetişdirýärler, çäreleri gatnaşdyryp. Sağlygy diýseň, para ýatan binalary bar, ýöne boş, doktor ýok bejerip bilýän. Metbuatynda yalan propagandalar, demokratiya diýerler, ýöne sultanlyga öwürdiler. 2 saatda demokrat olup çykanlar. Asuda asmany medeniýeti diýseň, medeniýet diýip, medeniýet işgärler diýip düşünýärler. Ol yalakalarym asuda asman diýip alyp ýykdylar. Ne şey şu döwlet diýip görkezýär, yalan üstünde görkezilýär. Bu yalanyň arkasynda da korku var. Şu korku bilenem yalan görüp bilýänleri, aýdýanlary sesini kesýärler. Edil şu Merdan Muhammedow ýaly, ýani Keminämiziň sesini kesýärler. Hakykatlar olsa nirde galdy diýseňiz, dozak türmelerde, yurttaşynda mecburi çıkarılan halkında, dargan maşgalalarda, daşary yurtda ölüp kalan kimsesiz mazarlarda, atasız yetişen çağalygyny yaşap bilmedik çağalarda, ne bular olsa hakikat. Şulary örtmek üçin sana yalan üstüne yalan şekil köýnen giýdirýärler. Şoň üçin her bir adam insanyal ýaşajak bolsa ilki bilen şu yalan geplemezligini näme özünden başlamaly. Korkynyň ajalla peýdasy ýok diýilýär. Kaçan derkim şu dogrular aýyp başlandy, şu rejim öz ýykylýar. Ve bir millet ortağa çykýar. Millet dörendi näme bombalara söwüşlere gerek ýok. Rejimiň ýykylmasyna şu yalanlar ortağa çykanda. Şulara aýtjakym, sağ olun, sözüm jemledim. Öyle ya, sağ olun Cennet Hanım. Önemli yani
Biraz koşulmaz da yani fikrim bölünen yerinde ne diyecek bu? Ben halkını optimizasiya edilen son arzu etmenim. Erkin adam hükmünde arzu etmenim. Yalar da elin tekerler. Neyle? Son usullar kendi usulun biri bizim o yaşatak işimiz bizim. Orta diyalenes diyaldi orta sunjata leveli. Şükür et bunun o vaktan yani bir real bazen onun ne malar gepleme ne medyalarda bu yürüyüşe aydınlar halk bağından olacak. Sen bir ucuz mesane bayur tip tutun bir tarafından için bir tarafından sire ya da o vaktan yal olmalı. Hemşin Japonya yal olmalı. Yani gelişmiş. Hemşin Suecia, Kanada, Hollanda gelişmiş ya da gelişmiş var yani yurtları yani. Şöyle diyorum halkın arzu etmeyen, hayal etmeyen bunlar da usullar bir yeri de. Bahar Hanım buyurun. Medeniyetimizi yok edip Rusların medeniyetini getirendir. Tarihimizi yok ettiler. Rusya'nın tarihini gurrun verdiler. Mekteplerde de her yerde Rusya geroy, Rusya yeni, Rusya güçlü devlet. Türkmen bir samsık millet etip görkezdiler. Bilmem. Ya böyle. Evet ya dengi doğru. Deme Rusya'nı güçlü devlet etip görkezdiler. Geplecek yerine de dilini bastılar. Akdiyanı gördün mü göremek. Bilemek, demek. Münde bir beladan seni kurtarır. Şeydip halkı geplemeli ettiler. Uluyun yanında sen gepleme. Yüzüne seyredip geplemeli değildir. Aşağı bakıp durmalı. Sonunda medeniyetli oluyor. Şular yazakları mektepte de yörettiler. Hocalıklarda da yörettiler. Doğrusunu aysan sen bir şermende olyan oldun. Üstüne baskı edilen oldu. İndi yöne taze Türkmenistan'na zatların hemmesi yok edilmelidir. Bizim öz medeniyetimiz, öz tarihimiz dikeldilmelidir. Onun için hem arşivler açılmalı, illüstrasyonlar geçirilmelidir. Ak bilen qara häzirki rejimde ak bilen qara oralışıp yatandır. Qara ağın üstüne basyandır. Yönü täze Türkmenistan'da ağı qaranı saylamalı. Ak diýen gördün mü diýse göremek diýmeli däl. Bilmeýän diýen, bilemek diýen söz müňde bir belany gaýtarýar diýen ýalňyş nakıllary ortadan ayırmaly. Halka gördün mü gördüm. Bilýän zadyňam bilýän diýipler ýaly bilimimizi dikeltmeli. Mekteplerde esasen çağalar mekteplerden terbiyeläp başlamaly. Hocalıklarda da terbiyeler ýaly ona bir şertler öğretmeli. Esas çağı mektepten terbiye alıyor. Öýüne gelende de öýünden terbiye alıyor. Elini basmalı da diyeceklerim şundan var. Sağ olun. Täze Türkmenistan'ı boljaklara ayıp geçtim de. Böyle sağ olun. Aziz Bey buyurun. Sağ olun kardeşler. İlleşler, kardeşler. Ellerinize salam. Bugünkü temada katı köp yerlere aydıldı. Bana bir aydılmadık yerine henüz çekmeyi isteyen. Ne yanam nereden beğenmedik geçti. Şu ayda pasport meselesinden başlayıp beyleki bizim gündelik onu deyiptir, bu deyiptir diyen yağlak nemeler bilen
bizim ünsümüzü bar güçleri bilen çekmeye çalışıyorlar ya da pasport bilen, iş bilen, güç bilen şu zatları el vakt ayırıp bilmez yalak engel de öğrettiler de. Yani şu zatları göz yetirmemizin önünü alıyorlar. Yani şöyle durup seyretmeli. Benim fikrimce her bir Türkmenistan'ın yurttaşı. Ve bu näme ettirmeye çalışıyorlar. Ya da siyasete koşulma başka da ken misal versek aydılacak. Yani diyecek olanın ünsü başka yana soğumanın nemesindeler. İzinde hemmesi. Durup seyretmeli. Hays tarafa çekkeler. Şu tarafa değil ters tarafa hareket etmeye başlamalı da. Esasen hem Nüştay'da da köp kardeşimizden aylık geçen yere ne bilgi. Esası bilgi. Yani sen bilmedik zadın hakkında bir nemet bilen okta bir seni aldap bilen satlık bile. Yönü bilip duran zadın hiç kim aldap bilen değildir. Bir meselede bu bilensindir. Hiç kim aldap bilmeye. Neçe aydanda da nemet bilmeyen bilginin gücünü aytmak isteyen. Onun için hem elbette şartlar kıyın. Yönü şona seyretmezden her bir yurttaş özünü geliştirmeli. Her türlü yollar bilen. O doğrusunu, yanlışını, sağını, çepini hemmesini dinlep, bizi de ve beylekilerde dinlep, şu taydan bir netice çıkarıp bilgi edinmeli de aytacak olayan. Şu esası neme aytacak nemelerim. Sağ olun, cemledim. Öyle ha. Evet. Kardeşler. Ancak yok olursa tamamladım bunu. Her kim düşüncesini, fikirlerini. Beylahan. Salam kardeşler. Hayırlı akşamlar hemenize. Şu Orusla bizeni Göktepe kalasından basıp algan vaxtında kalan halkımızı aç koyganlar. Yurtunu basıp algandan soň. Ondan sonra açlıktan yine bizeni ata-analarımız, nelerimiz ot yegerler. Bilinmän köp adamlar çiğişip ölgen şu wagtlarında. Altınlarını bergerler. Buğday ekkerler, buğdaylary, paxtaylary şu Urus ete gitken. Urusla alıp oturgan. 41-nji ýylda uruşdadam. 41-45-degi uruşdadam şu bizeni halkymyzy zatlaryny alıp oturganlar. Bizeni halkymyzy akly yetmegen şuňa. Ne üçin bize waka berip oturmalymyz dep düşünmegenler. Özleri aç kalmalydan bu uruşdagy netip ýürgen, uruşa gatnaşyp ýürgen adamlara berip oturganlar onu. Paxtalany, buğdaylany urusla. Mundan karasaň uruslany neleri, çagalary ya hanımlary bizeni yurtumuzdan bargan buğday sogdaylar bilen güldün gözünü görüp oturganlar. Ana şundan indi şunda durup gün geçirgenler ata-analarymız kynçylyk bilen. Hazır indi oýlanyp görseň, hazırkı döwürden bizeni halkymyzyny aç koyup, bizeni zatlarymyzy alıp oturup diýine. Bu rejim arkaly. Bizeni uruslar hazır, bizeni näni uruslaryň aýaky bolup durupdydan bizeniki. Bu rejim. Neftimiz, gazımız, paxtalarımız, hemme zatımız şaka getip durupdy hazır. Bir timpilsiz. Bu berip oturupdy yerinde oturmak üçün halkyny düşünmindiripdi. Eger halkyny düşüngende bu halkyna bererdi. Ine benzin yok, ýene salyarka yok dep başka yurtdan gelgenlere berip durupdy, Türkiýeden gelgenlere, ýene bir nelere kamazla alıp durupdydan görüp oturuşlar.
orusa berip durupdy. Lekin bizeni halkımıza şu zatlarını kımmat berip ya bermen anşu diýip durupdylar. Ine halkımızı yeneden aç koyup durupdy. Ne üçün bula aç koyady? Halkny aç bolsa aňy bolmaýdy. Aşna aňy bolmaýdy diýdiler-ku. Şu degenden aç koyjakdan bu halkyny. Özü keyip etip oturjak. Ana şu ýagdaý halkymyzam aklı başına gelip ine Rusya'dan neden Ukrayna'dan tälim alsa da halkımız bir gözünü açsa. Ukrayna'nı aýtdylar, näni? Ine 3 günde alamız dedi Putin. Alıp bilmedi. Ukrayna'nın adamları karanla 7 yaşından 70 yaşaraçalı dişi dırnakı bilen yapışıp yaptı yurtu için, halkı için. Zelenski nüçik adam bolup durupdu yine. Ne degen bilimli adamları bay içinde. Bilimli adamlar özleri işlep çıkarıp ona näni dronlarını çıkarıp yine bir nälerini çıkarıp şundayn pilotsuz uçadan zatlarını çıkarıp ona yaxşı näni durupdy, yeňip durupdy bu Putinni. Endi Putin hem kutardı. Ayakastı bolup barýatyr. 3 günde alaman degen 4 ýyldadan 5 ýyldadan ala ölmedi. Ala ölmesem endi yer bilen yeksan bolady o tez arada. Bizenikem şuna koşulup ayakastı bolup kalady. Halkımız birden gözünü açsa, aklı başına gelse, şuna bir yakadan baş çıkarsak da bu rejimni agdarıp vurup özlerimizi yurtumuza, özlerimiz ege çıksak, topraklarımıza ege çıksak, öz baylıklarımıza ege çıksak bizler hem kutulamız bu kulçuluktan. Halkımızı hemmeçki yurtunu bırakıp çagalarını yine birölere taşap kulçuluğa çıkıp gitti. Sebebi açlıktan. Aç kaldı halkımız. İşsiz kaldı halkımız. Ine şu Zelenski'den tälim alıp bularam bir näetse yaxşı boljak halkımız özüne gelse. Anşulan aýtynda verdim sağ bolunlar. Taza Türkmenistan kurulsak da halasa bunday zatlarını hiç kaçan bize näetimiz halkımıza görsetimiz bu açarçılıkni, işsizlikni, başka yurtlardan adam ekkelip işletemiz. Kul boladılar bizeni yurtumuza. Bizeni yurtumuz 4-nji yerde durady baylykta. Şunu üçün bizere gelmeli kullar. Bize kul bolup yetmeli emasmiz. Sağ bolun. Öyle sağ olun Leyla. Sağ olun Leyla apa. Kardeşler, herkim düşüncesini fikirlerini aytdy, arayışlarını aytdy. Dostlarım, içinde çıkarırlar, öğrenirler. Belki bir de öğrenirler. İlçiliktir. Yaşanda kardeşler, yurttaşlar, sağ oturun. Oğluyla esen olsun.